بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن Ramazan ay ol toraydır ki şonda Qur'ani Lawhul Mahfuzdan dünýäň asmanyna nazil edildi. هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان Adamlara hidayet etýän bolan halynda we wazih we aşkar ayetler bolan halynda hak tarafyna hidayet etýän ahkamlardan we hak bilen batylyň arasyna imtiyaz berýän delillerden bolan halynda. فمن شهد منكم الشهر فليصم Pes her kim Ramazan aýyna muqim bolup Ramazan aýyna tataşda ruze tutsun. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر Ve her kim Ramazan aýyna meriz bolsa ya musafir bolsa pes şu taryka adamlara lazımdır sonra başga günlerde ruze tutup qadasyny etmek. يريد الله بكم اليسر لا يريد بكم العسر Allah tebarek ve taala size asanlyk istiyar, size meşakkat bolmagyny istemýär. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون Ve qadasyny tutun diýip emretdi. Ta günüňiz tekmil bolsun diýip. Ve Hudaý hamd we sena bilen ulularsyňyz. Sizi dogry ýola hidayet etmegine. Ve şaýat siz Hudaýyň şu taryka nygmatlaryna şükür edersiňiz diýip.